Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agdaty bolan Altyn Gapy Haryt Nyşanly Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik ustahanasyna ýokary öňürjülükli, iň öňdewarjy tehnologiýalardan ustatlyk bilen baş çykarýan ýaşlaryň agdy birlikde dähmet çekmekleri netijesinde alyjylaryň ýokary isleglerine eýe bolan döwrewap mebiller we tehniki enjamlar öňürlýär. Bu kärhanaň tutýan umum meýdany 2 hektara barabar bolup, ol ýerde dolandyryş merkezi, önümçilik ustahanasy, şeýle hem çiğmal we taýýar önümleri saklayan ambarlar ýerleşdirilendir. Bu önümçilik kärhanasyna dähmetiň taky gurulmagy, täze, göze gelugly önümleriň mukdarynyň hemde hiliniň ýokary bolmagyna oňuň täsirini ýetirýär. Bu ýerde öňürilýän önümleriň çiğmalynyň aglaby böleginiň öz ýurdumyzda öňürilmegi harytlaryň ekologiýa taýdan arasy hemde el ýeterli bolmagyna getirýär. Kärhanada öňürilýän ýokary hilli önümler Mehriban halkymynyň ýaşaýyş şaýlaryny we edara kärhanalaryň otoglaryny bezeýän mebelleriniň dürli görnüşlerini öz içine alýar. Olaryň hili, owadanlygy, rahatlygy, ýumşaklygy hemde öz bolşly milli öwüşgünlügi, bezek aýratynlygy bu önümlere uly sebilýän müşterileriň sanyny barga artdyrýar. Önümçilik kärhanasynyň öndüren ajaýyp mebellerini we hojalyga gerek bolan tehniki enjamlary ilatymyza ýetirmek üçin söwda satuw işini önümçilik kärhananyň özünde, şeýle hem Aşgabat şäherindäki dukanlaryna amala asyrylýar. Kärhananyň agdy bir işgärleri tutan ýerli dähmet çekmek bilen hem işe täzeçiligini gözlegde bolmak bolsa maksatly mendilleri atarýar. Olaryň bugünlerki dähmet tepkinini synalynda bolsa beýik maksatlaryň murat tapjakdygyna bolan ynamy pugtalandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna Mehriban watanymyzyň dünýäde iki kere ikrar edilen hemişilik bir taraplygynyň 30 ýyllyk şany toýunyň giňden bellenjek ýylyna her bir günni ajaýyp dähmet üstünliklerini besleýän bu önümçilik kärhanasynyň işgärleri ýurdumyzda husulgama berýän ýardam gollaglar üçin Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.